adamlaryna-ow, şu gün toýunyň göreşine başlaýas, uly baýraga owşuk. Ona soňuna goýýas, uly pälwanlar üçin. Ak köýnekli Gökdepe pälwany Ýagmyr pälwan göreş bir gezek. Gök köýnegim Ýagmyr pälwan Gökdepe pälwany. Minka gidýär. Garpyzyňdanym halky ýadatmaň, gowy göreş ediň. Oba pälwan Annamyrat pälwan peýda boldy. Baba pälwan peýda boldy. Bolduňmy myhman? Annamyrat bolduňmy? Başlady. Ak köýnekli Sarahs pälwan gök balakdan Oba pälwany. Oba pälwany. Ha berekella. Annamyrat pälwan peýda boldy. Oba pälwany. Annamyrat göreliň ýene bir. Neme bilen? Ýok. Göreşde tanalýan. Oba ýaş pälwanlar. Oba tüweleme giden. Wepa pälwan. Gök balak oba pälwan Annamyrat pälwan. Ikiden gowy çykýan oglanlar. Öz islegleri boýunça ozal biri-birimiz göremizok, üç göreş edip berjek diýýär. Üç göreş. Hop, gel. Ak köýnekli baba daýhanlar gök ak balakly gök köýnek gök balakdan baba Armany almaz ýaly goý üç göreş. Özleri ýadamasa bile tapar. Hawa. Ha? Başlar göreş üç gezek. Öz islegleri boýunça şulaň garaşy isleg baýragy bar. Oba pälwan peýda, Annamyrat pälwan bir atly. Başlady. Orduň kapustasy çykmandyr, bir hepdede bolana üç gün boldy armadan gelene, tüweleme. Bir kapustadan başga zat iýendir. Bol şeýdip bir çagasyny göreşýän pälwan orda, bol. Ha berekella. Oba pälwan Annamyrat pälwan peýdasyna. Wepa sag bol. Berekella. Ikisem Gözüň aýdyň inim. Toýuň dowam etsin. Guşagyny çözüp beriň ölçüň. Aýdak pälwan peýdasyna. Aljakmy srazu? Geç. Dynç aljakmy? Annamyrat. Baýragy bar. Annamyrat gel. Üç göreşjek diýip. Sag köýnekli Baba Daýhan pälwan gyzyl köýnekli Pälwan oba pälwan. Pälwan, Şulaň baýragynyň üstüne ýege Gurbangeldiň ýegeni 50 müň manat şulaň üstüne goýýa-ow 100 müň manady. 150 edýär. Başlady. Annamyrat pälwan peýdasyna. Bırak yok. Başlady. Annamyrat pälwan peýdasyna. Baba Daýhandan gyzyk köýnek Tejenden. Göreş bir gezek ýykan keçe baýragy. Gel-ow çaý bereýin. Gel, doňuz ýaly. Näliň oglum aşyry? Bir gezek göreş bir. Berekella. Annamyrat pälwan. Ana ben. Näçe adam bolsa diýjek salýar. Hey, bırak sen. Şular şu oýun seljeň esasy pälwanlar-ow. Ikiden öz arana çempion. Annamyrat bolduňmy? Sag-aman ýykylsyň. Hany, durmaň, göreş görkeze beriň, oglanlar. Ortaraga. Ortarakdan. Ortaraga. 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 Gyzyl köýnek Annamyrat pälwan, gök köýnegem Şir pälwan, şular ogşuň haýsysy ýyksa, Bäşim bile göreşmeli. Bäşim bile göreşmeli. No, ýykylanam çykýandyr. Gerek Türkmenistanda gök köýnek, gyzyl köýnek pobýedadan. Şular bolýar. Annamyrat bilen Bäşim göreşýär Gökdepeli. Pälwan oba pälwan, göreş üç gezekdir. Şular ogşuk baýragy bar, ýykanyň. Ýykylanyňam 100 manat baýragy bardyr. Tamam ýykyldy. Toý boldy, göreş etdi. Meň uly baýragyny almagam maňa nesip etdi. Sag bolsun, ýene şuny ýaşlar bagtly bolsun.